Gürcistanda paytaxt Tbilisini sil suwunyň basmagyna getiren güýçli suw joşgundan bir gün soň Gürji meýletinçileri şäher arassalap başladylar. Gürcistanda suw joşgunda 12 adamynyň ölendigi tasdiqlanandan soň wakada pida bolanlaryň hatyrasyna matam tutulýar. Bu tebii helakçilikde başlady, 10 adam ýitirim boldy. Bosniýanyň paýtagty Saraýewoda guramaçylar gepleşikler we çykyşlar bilen birlikde bütün dünýä bosgunlar gününi bellediler. Şol çykyşlarda ýurtdaky raýat urşy tamamlanandan 20 ýyl soň öz öýlerinden başga ýerlerde ýaşamaga mejbur bolan müňlerçe adamyň ykbalyna üns çekilýär. 1990-njy ýyllaryň başynda bolan uruş döwründe 2 millionddan gowrak adam ýa-da Bosniýa-Hersegovinaň ilatynyň ýarysy öz öýlerini terk etmäge mejbur bolupdy. Birleşen Milletler Guramasynyň bosgunlar boýunça edarasy 170 000 çemeti Bosniýalynyň öýlerini dolanmakda ýa-da hemişelik jaý tapmakda hinis hem kömegi mätäçligini çaklaýar. Pakistanyň Khyber Pakhtunkhwa welaýatynyň Peshawar şäherinde oppozision partiýalar welaýatyň budjetine bagyşlanyp geçirilen ýygnak döwründe welaýat assambleýasyny terk etdiler. Oppozision partiýalar häkimetdäki partiýalary geçen ýylyň budjetini wada berenleri ýaly ulanyp bilmezlikde aýpladylar. Khyber Pakhtunkhwa welaýat hökümetine garşy 16-njy iýunda köpçüliklerin protestin geçirilmegini araşdyrýar. Siz Azatlyk radiosynyň şunkü täzelikleri bilen tanyş boldunuz.